Gepleyer Adatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleyijiler. Eferde Salam Dogan programmasy. Onu Praga'da studiodan men Ýogçan Anna Urban alyp barýarym. Hormatly dinleyijiler, Salam Dogan gepleşigimiziň bugünkü sany Türkmenistanyň häkimetleriň denanlardan edýän geýmeşik talaplaryna we olaryň ayal gyýlaryň şol sanyny tutuş jemgyýetiň ösüşine ýetirýän täsirlerine bagyslanýar. Türkmen Medeniýeti 18 martda Eýjejik gyýjagal 2024 adly bäsleşigiň jemleýici tapgyrynyň geçirilendigini habar berdi. Onuň maksadynyň zekinli gyýjagallary ýüze çykarmakdan, ýaş neslin milli amal haşam sunuwatyna gyzyklanmasyny höweslendirmekden awaratlyk aýdylýar. Emma bu bäsleşigiň esas şertleriniň biri milli geýmeşikler we adaty senetçilik bilen bagly bolup, gyýjagallaryň milli libaslaryň öz boluşçulugy barada çeper gurrun bermekde. Adaty senetçilik usatlygyny görkezmekde synagdan geçmelilik aýdylýar. Synçylar bu çäräniň gyýjagallary çağalykdan milli egneşik düzgününe salmak, olary adaty senetçilik diýilýäne, ýagny köne türkmençiligi mahsus öý, hojalyk işlerine çağalykdan werdiş etmek ýaly konserwatiw niýetden uralýanlygyny aýdýarlar. Eger biraz ýa çekilsek, Türkmen Medeniýeti 1 martda Aşgabatda ýylyň denany bäsleşiginiň jeminiň jemlenenligini habar berdi we bu çärek hem ayal gyýlaryň geýmeşik düzgünü bilen bir bagly bolup görünýär. Adatlyk bu hil çäreleriň ähmiýeti ýa maksatlary barada pikirini sorap, Bolgariýada ýaşaýan hukuk goraýjy Täjgül Begmedowa bilen söhbetdeş boldy. Täjgül, Eýjejik gyýy. Ýylyň denany ýaly bäsleşikler türkmen denanlaryny durmuşa taýýarlamak, olaryň geljegi üçin dogrudan peýdalymy ýa-da bir synçylaryň käbiriniň aýdyşy ýaly konserwatiw erkekleriň ayal gyýlary saklamak isleýän dar galyplary bilen bagly çäremi? Elbetde bu ýasama galyp we bir söz bilen jogap bersek tabynlyk diýip bolar. Ýagny islendik adamy tabyn etmeklik göze görünmeýän ägir uly güýje eýe bolmaklykdyr. Türkmen halkynda çağany tabyn edip ýetişdirýärler. Ol bolanak, bu bolanak ýaly sözlere çağa ýaşlygyndan uýgunlaşdyrylsa, erkin pikir ýöretmek funksiýalarynyň mahrum bolup biler. Edil gyz maşgala hem entek ejesiniň öýünne wagtyndan başlap çäklendirilmelere bir kemsiz uýgunlaşdyrylýar. Okuw jaýlarda hem edil şonuň ýaly siýasat geçirilýär. Şeýdip ýaş oglanlar we gyzlar kämil ýaşa ýeten soň şu siýasaty turmuşda ulanýarlar. Bu hadisalaryň soňy fajigaly ýagdaýda gutarýan wagtlary hem az bolmaýar. Diňe gadaganlyk gurşawda galan, gelin bolup düşen denan maşgala bir alaçykdan janyna kas eden halatlary da bolýar. İş ýerine öz tejribesini dolu derecede açmağa yol verilmese ýa-da evindeş erkek kollegalar tarapyndan ýa-da başlyk tarapyndan kemsidilse, töhmet atylsa, paýyş sözler bilen awraýyna degseler, alaşsyz özüni kast eden misallarym az däl. Täjgül, geýmeşik däp desur diýilip wagt edilýän zatlar türkmen ayal gyýlaryna köneden gelýän däp desurlary söýgü döredýärmi ýa-da munyň belli bir derejede şol eşiklere bolan oňyň garaýşlary ziýany hem bolup bilermi? Elbetde käbir ayal gyýlara söýgü döredip biler. Emma mejburlyň etdirilýän zat söýgü däl de tersine ýigrenç döremegine getirýär. Mysal üçin, bize gowşan hatlaryň birini orta mektebe gutaran türkmen gyz asla tahyýa seredesin gelenok. Mektep döwrümüz mejburi ýagdaýda geýdirdiler diýip şol hatty nalynýar. Mektebe barýançam torbamda götürüp, mektebiň derbesiniň öňüne torbamdan alyp kelläme geýýärdi. Bir gün torbama goýmagy unudypdyryn. Birinji sapaq hem fizika sapagydy. Mugallim klasa salmady. Tahyýan ýok diýip. Berde şeýle sorag berýär. Okuwçynyň tahyýasy kellesine bolsa, pikirlenmek ukyby artýarmy? Ýa-da gyzlaryň könügi nagşyz bolsa, pikirlenmek ukyby peselýärmi? Mektebiň talabyna laýyk ýagdaýda okuwçyny geýindirmek hor hojuluklar üçin agyr synaw bolup durýar. Diňe okuwçy da däl de, ata da hem milli libasy bolan ýigrençlik
alamatlaryny göredýär. Täzül, milli medeniyete söýgü şeýle usulla döredilse, bir olagundan üstünlükli bolup bilermi? Söýgü hiç bir wagt zor bilen ýa-da mecburi ýagdaýda gazanylýan däldir. Söýgüniň gözbaşy erkinlik, galy berse-de lalaşyk bilen başlamalydyr. Iki tarap hem dialoga taýýar bolmalydyr. Adamyň özünde milli medeniyete söýgüsü bar bolsa, elbetde oňa böwet bolup bolmaz. Talap bilen, ýani taýak gamçy bilen söýgü döremezem. Täzül, Türkmenistanyň aýal gyýlaryň döwrewap, giň düşünjeli bolmak üçin raýat jemgyýeti, feminist pikirli adamlar näme edip biler? Grazdan jemgyýeti ösen ýurtlarda hökümet gender meselesini aýallaryň hak hukuklaryny bozup bilmez. Oňa halk yol bermez. Halkyň giň düşünjesi gözýetimi bolmaly. 30 ýylyň içinde türkmenleri mankurtaşdyrjak bolup çalyşdylar. Bu ýagdaýda hökümetiň garaşsyz habar serişdeleriň we grazdan jemgyýetiň roly gaty uly bolup biler. Giň düşünje eýe bolmak üçin elbetde ilkinji nowatda adam okumaly, öwrenmeli. Gynansak da soňky ýyllarda çağa okumaly sagydyň ýerine paxta ýygyp, otok edip geçirse, elbetde göz ýetiminiň giňelmegine täsir berýär. Okuwçylary peýdasy bolmadyk çäreleri çykarylýar. Onuň hawa şertleriň ýagdaýyna seretmezden. Çağanyň bilim aljak ýa-da dinç aljak wagtlary boşa gidýär. Feminist kirli adamlar, enatalar biz çağamyzy bilim almak üçin mektebe berýär. Çäre gatnamak üçin däl-de diýip ses çykarmak gerek. Ses çykarylmasa özgörüşlik bolmaz. Bilimli nesil kuwatly watan diýilýär. Bilim çäre arkaly ýa-da milli eşigiň hiline göre alınmaýar. Bilim okuwun üstü bilen alınýar we kämilleşdirilýär. Eger şonuň ýaly büdjet işgärleri, doktorlar, mugallimler, inženerler öz tejribesini östürmeň ýerine автократ rejimi galdyrma hyzmatyna. Her kim öz ýerine moňa ýok diýip bilmeli. Öz pozisiýasyna berk durmaly. Häzirki döwürde internet el ýeterli bolmaly. Çağalar okuwda okumaly. Adamlar iş yerine işlemeli. Her türkmenin özü, ayal bolsun, erkek bolsun, objektiv, ýagny hemme taraplaryň pikirlenmäge öwrenmeli we şu pozisiýany öz çağalaryna, garnaşlaryna öwretmeli. Hormatly dinleyijiler, hukuk goraýjy Täzül Begmedow bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Türkmen häkimetleri ýurtda aýal gyýlary wawatyny bir eşik döwgüniniň giýrildenligini ret edýärler. Şu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň öz habarçylaryny salgylanyp ýazmagyna görä, Daşoğlu Sewtiniň Niyaz etrawynyň medeniýet öýünini 24 fevralda 3 ýyl semesi aýalyň şol sanyny Magarif we saglyk idaralarynyň ýogalbaçylarynyň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda aýrylşan gelinleriň sanynyň aşy köpelmeginden alada bildirildi. Maslahatda Zenanlar Birleşiginiň etrap bölüminiň wekiliniň getiren sanlary aýrylşan maskalaryň owa ýerlerinde hem köpelýänligini görkezýär. 2023-nji ýylyň ikinji ýarymyny Bostan Geňeşligine aýrylşmak üçin 12 arda, Alşir Nowaý Geňeşligine 21 arda berildi. Beýlek geňeşliklerde hem ýagdaý şundan gowdal diýip resmi bu ýagdaýyň sebäbini gelinleriň ýan ýollaşlaryny, baran ýerlerini syýlamazlygy, geýmeşik meseleleri, gelinleriň Türkiýe işe gitmekleri ýaly ýagdaýlar bilen baglanşdyrypdyr. Emma synçylar türkmen maskalarynyň kynçylyklaryny ýurtda emele gelen agyr ykdysady şertler, şol sanyny adatlyklaryň we hukuklaryň bir çäklendirilmegi bilen baglanşdyrýarlar. Türkmenistanda ýaşap, türkmen dilini we türkmençiligi öwrenen, türkmen bolmagy öwrenmek diýip kitap ýazan Birleşen Ştatlaryň Deňiz Güýçleri Uniwersitetinde Brut Kurulak Innovasiýa we Uruş Sunugaty merkezinde işleýän Victoria Clementin adatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtmagyna görä, türkmen aýallarynyň geýýän eşikleri ýurtda saýlap seçmek mümkinçiliginiň barha adalýanlygyny görkezýär. What I'm told by women, Turkmen women, is that they used to dress differently. They did not always wear this modest dress. And I know we'll talk more about that as we go along, but I take that as a pretty strong indicator of the public face of gender divisions in the society. And I think it's indicative of a lessening of choice
in the country. Hormatly dinleyijiler, Victoria Clement'in Türkmenistan'daky çäklendirmeleri bardaky pikirlerini Salam Dogonun ýene kursanyna goýup Türkmenistanly pedagogun azatlyga ýazan hatyndan bir bölegi eşitdirmegi makul bildik. Adynyň aýdylmalygyny soran pedagog Türkmenistana ýerdilen bir eşik düzgüniniň Türkmen halkynyň gadymdan gelýän däp desurlarynyň esasy aýratynlygyny, öz boluşluluk, köp türlülük gözlegini ters gelýänligini öňe sürýär. Salam azatlyk. Salam Dogon programmasynda pikirimi aýtmak isleýärin. Türkmenistanda dilden ýokardan berilen görkezme esasynda gerdilen berk eşik düzgüni türkmen halkynyň gadymdan gelýän däp desurlarynyň esasy aýratynlygyna, öz boluşluluk, köp türlülük gözlegine ters gelýär. Mekdep okuwçylarynyň, studentlaryň şol bir eşik düzgünine boyun egdirilmegi meniň pikirimçe türkmen aýalgylarynyň gadymdan gelýän geýmeşik däpleriniň saklanmagy, östürilmegi däl, tersine dar galyba salynmagy bolup görünýär. Student gyzlaryň geýmeli köýnekleriniň, begresleriniň matalary öňünden bir görnüşde keskitlenip belli bir görnüşde taýynlanan nagyşlary bilen bir bukça salynıp berilýär. Gyzlar okuwa girin badyna stipendiýa hem berilmänkä eşi üçin diýilýän plan çamanady getirmeli bolýar. Köp gyz bu puly gardalýar. Şerip gyzlar eşik koduna degişli bolan gyş eşigini, tomuz eşigini mejburi ýagdaýda tikdirmeli bolýar. Gyzlaryň geýjek eşikleri tasdan doly görnüşinde ýokary okuw jaýynyň ýolbaşçylary ýa-da bilim ministrligi tarapyndan ketgitlenýär. Bu barada olaryň özünden hiç zat soralmaýar. Mekdep okuwçylarynyň eşiklerini ene tatalýar. Mektep taýin edip bermeýär. Ýöne mektep nähili mata alınmalydygyny, köýnekleriň ýakasynyň nähili bolmalydygyny aýdýar. Hiç kime üýtköşüklük, gözlük, öz boluşluluk ruhsady berilmeýär. Eger mektep okuwçysy köýneginde öňkü türkmen ýakasynyň gapdalyndan üýtköşük edip, eginjigine nagyş çekse ýa bir başga üýtköşügrek zat etse bolanok diýerler. Üýtköşük keşde ýa nagyş salynan köýnek geýip gelen okuwça ertir bu köýnegi geýip gelmeli däldi aýdylýar. Bu düzgünler türkmençiligiň asıl däplerine ters gelýär. Sebäbi türkmen gelin gyzlary öz eşiklerini has owadan üýtköşük gelşikli etmek üçin hemişe gözlegde bolupdyrlar. Dogry olar köplenç köýneden gelýän nagyşlary göçüripdirler ýöne täze nagyşlary hem gözläpdirler. Fantaziýasy baý gelin gyzlar öňkü gölleriň içindäki aýlawlary çalarak üýtködüp ýa başga bir zat edip täzelik gözläpdir. Eger biri täzerek nagyş etse toýda beýleki gyz gelinler görüp agyz plany üýtköşüjek nagyş edipdir diýip ol barada pikir alışypdyrlar. Sowet döwründe saçaga salynýan 90-lyk kökeler bolardy. Şol kökelerden nagyş alyp täze nagyş döredýän gyzlar hem bolardy. Şeýdip nagyşlar dünýäsi aýal gyzlaryň eşikleri baýlaşdyrylypdyr. Häzirki düzgünler bu baýlygy ýok edýär. Ýadymda ejemdäki tomsuny köplenç pişigöýme diýilýän öýme gyňaja daňardy. Şol öýmeleriň käbiriniň garasynda Pobeda maşininiň aýlawlyja suraty bolardy. Şondan oňa Pobeda gyňaç hem diýerdiler. Emma şol öýmeleri hem owadan bolar, ilinkiden üýtköşük bolar, daşdan gowy görünýär diýip akçy ýerlerine paxta bilen zelionka siňdirip, ýot damdyryp, keçijek başga renkli nokotlary ýasardylar. Bu öýmäniň renkini baýlaşdyrýar. Ýaşanyňda renki agzyňa da ýokanok diýip gürrüň edýärdiler. Häzir student gelin bolsa şol bir görnüşdäki sary öýmeleri daňynmaly. Öňkü pişik öýmeler ýetip gitdi. Hiç hili fantaziýa üýtköşüklüge ýol berilmeýär. Mundan başga studentler şol bir görnüşdäki gara papka götürmeli. Haly sumkalary, keştelenen el işi bolan sumkalary götürmek gadagan bu hem türkmençilige ters gelýär. Bu düzgüni mejbur bolmasa bir jaý etjek ýok. Ol gyz gelinlerde milli eşik diýilýäne syly hormat döredýär diýip aýdyp bolmaz. Adam şol bir görnüşli zatlardan gowy hem bolsa ýadaýar. Onuň tebigatyna ýazda açylýan gülleriň dürlüligi ýaly dürlülük gerek, baýlyk gerek. Türkmen häkimetleriniň berk eşik düzgünleri gyzlaryň durmuşyny umumyň jemgyýeti gözleg renk, dürlülük babatynda garyplaşdyrýar. Şeýle-de türkmenler diňe täze doğan aýy, täze gelen gelini, ýaňyja doglan bäbegi ýüze sylýarlar. Puly ýüze sylmak, onda da berilen puly zady ýüze sylmak türkmençilige gelişmeýär we adamlary samsyk edip görkezýär. Ýene bir gelişmeýän zat ak gyňaşly eneler siýasatda, döwlet propagandasynda ulanylmaly däl. Bu ýaşy bir çene baran aýallar üçin de döwlet üçin hem utanç diýip hasaplaýar. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanly pedagogun aýal gyzlaryň boynuny dakylýan geýmeşik düzgünler baradaky pikirini dinlediňiz. Eýsem bu mesele boýunça sizde nähili pikir garaýşlar bar? Hormatly dinleyijiler, salam, dogon gepleşigimizi dinlediňiz. Eger bu gepleşik bilen bagly öz pikir garaýşlaryňyzy, tekliplerinizi berseňiz, biz sizden
minnetdar bolardyk.